Enäniň zarynlygy. Hakyky durmuşdan alnan waka. Setire geçiren Tahyr Ýüzbaşyýew. Bir wagt bolupdyr perzentsiz ene. Tebip galmandyr derman sorara. Bir perzent diýip mähriban ene. Agardy saçy küýseýär çaga. Ene çaga görse sessiz aglaýar. Ýüregi kemsinip çaga küýseýär. Bilgeşlin biri çagasyz diýýär. Ony eşden ene gözi ýaş dolýar. Diýýäler. Diýýäler, Ýaňlansyn çaga gülküsi, Çaga ýok öýde enäň öz sesi, Sallançak içi durdy gury, Çaga ses ýokdy, ene göz ýaşly. Perzentler öýünden perzent aldylar, Mähirden doly söýgi berdiler. Enäniň gözünden bagtly gözýaş Tolgunyp akýardy, durmady hiç ýaş. Öýde çaga sesi, ýaňlandy gülki, Ol sesden ene ganybilmedi. Üç ýaşa ýetmän dünýeden ötdi. Ene ýeke galdy, zaryn aglady. Ene, ene öz-özüni günäkär etdi. Ene mährim ýokdur, eý balam belki. Şoň üçin çagam bolanok belki. Ýüreginde galdy ol agyr ýüki. Perzentsiz hasraty hiç kim çekmesin, Özünden öňürti çagaň ölmesin. Şeýle enelere Alla güýç bersin, Öwezine ogul ýaradan bersin. Aýaly ýaryna bir sowal berdi. Diýdi, Meň üçin perzentsiz ötme. Ýalbarýan saňa razy men şoňa Ýar tapaýyn saňa garşy bir bolma. Eý ene, niçik sen ýürekli ene Ýaryny bagş etýän başga birine. Ýaryna ýar gözläp nikalan ene Sen ýaly barmyka mähriban ene. Är aýal, aýal gözläp gep boldy. Aýal gözleýänler diýen kem bardy. Olaryň gaýgysy perzentdi bary. Ahyram tapyldy ikinji ýary. Eli bilen ýaryny başga baglady. Ýaryndan hiç wagt ýüzüni sowmady. Nikada şaýadam özi oturdy. Mertlik edip, ene sabyrly boldy. Bir öýde Bir öýde iki aýal, çaga ýok öýde. Iki ene garaşýar ýeke perzende. Garaşmak kyndyr sabyr et ýene. Ahyram doguldy birinji çaga. Iki enäň elinden birinji çaga. Öz çagam däl diýip tutmady ala. Öweý ene diýýäler seretmez saňa. Beýle duýgy ýokdy. Ol ene başga. Bir ogul boldy. Iki ogul boldy. Köpeldi. Köpeldi, alty ogul boldy. Pygamber ýaşa ýetende ýary, iň soňky çaga bir gyzy boldy. Hudaý berse guluna doýumlyk berer, sabyr etseň maksat myrada elter. Çagalaň sesleri ýaňlanyp dursun, her kim çaganyň eşredin görsün. Şeýle gelinler bar erkek ýerinde abraýyny saklar ýary ölsede şolara ýazjak dessan bolsada edeniň ýatlanar. Gökde hem ýerde. Tahyr ýazýar şu goşgyny zarynlap, Içimde galmasyn ýazýaryn sözläp, Goşgymam boldy indi ahyrlap, Siz bilen derdi paýlaýyn diýdim. Siziň bilen derdim paýlaýyn.